Gıda döwletleriniň arasynda halkara bäsleşik geçirilýär. Häzirki wagtda Türkmenistanyň habarlar giňişligine, hususan Türkmenistan habarlar portalyna garaşly döwletleriň arkalaşygyna agda döwletleriň arasynda aglan edilen Bede Wady güýç hem gözellik atly döwletara telewizion filmler bäsleşigi baradaky habarlar giňden beýan edilýär. Bu döwletçilik çäresi gıda agda ýurtlaryň arasynda medeni insanperwer hyzmatdaşlygy putulandyrmagy hem-de Bede Watlarynyň gözelligini we ýynnamlygyny çeper filmler arkaly wasp etmäge gönükdirlendir. Bäsleşik döwletçilik işgärleriniň arasynda tejribe alşmaga, telewizion ýasynyna täze çemeleşmeleri ösdürmäge we halklaryň arasyndaky dost-dogullyk gatnaşyklaryny berkitmäge ýardam berýär. Bäsleşige gatnaşmak üçin Türkmenistan habarlar portaly arkaly hasaba durmak hökmandyr. Hasaba durmak üçin gatnaşjylar saýtyň baş sahypasynyň sag tarapynda ýokarda ýerleşdirilen bölümde açylýan sowalnamany doldurmalydyr. Sowalnamada ilki bilen gatnaşýanyň dogly ady we raýatlygy, ýaşaýan salygy, telefon belgisi we elektron poçta ýaly şahsy maglumatlar görkezilmelidir. Sonra filmiň döwletçilik toparyna degişli bolan rejissöriň, prodüseriň, senariýaçynyň we operatoryň adlary girilmeli. Film maradaky bölümi bolsa eseriň asyl hemde halkara adyny, janryny, dowamlılıgyny, düşürilen ýylyny we ýurduny ýazmaly. Şeýle hem filmiň gysgaça mazmuny, bäsleşigiň tematikasyna laýyklygy we öň gatnaşan festiwallar baradaky maglumatlar bellenilmelidir. Tekniki tarapdan filmiň durulugy, audio formaty we tomoşa etmek üçin niýetlenen internet salgysy bilen bilelikde görkezilmelidir. Iň soňunda bolsa awtorlyk hukuklarynyň goralýarlygy we maglumatlaryň dogrulygy baradaky tasdiknama radylyk berip, hasaba alyş tapgyryny tamamlamaly. Hormatly illeşler. Bu bäsleşik türkmen halkynyň milli buýsanjy bolan Bede Watlaryna goýulýan hormaty halkara derejede dawarlandyrýar. Şeýlelikde Türkmenistan habarlar portaly bu döwletara çäräniň mazmunyny okuwçylara ýetirmek bilen milli mirasyň wagt edilmegine we gıda ýurtlarynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň ösmegine öz goşandyny goşýar.